Hemen salam. Oradalarınız kabul olsun. Bugün abzorda en yumuşak Toyota diysek kola 97 Avalon. Bugün gater Şemal, şonun kapşon kan giydim de. Atak mikrofon aşım ansetini eşitirmeli. Kapşon kam şıkırdı ya şonun kapşon kalır. Bu kuzufta 94 yıla çıkıp başlanır oğlanlar. 94'te çıkıp başladı, 99'da çenni. Yönü 98 yıla restyling kolunur. Bu do restyling'tir. Yani restyling edilmediktir bu. 94, 95, 96, 97 yıllık restyling edilmedik. 98, 99'lar uca bizim bilişimiz yani 99 Avalon diyenimiz var. Ama şongalık çıkandır. Şu 99 diyen Avalon'umuz 98, 99 yılınkidir. Bu maşin gateret yumuşak çıkarılanına imini yumuşak edip çıkarılan yumuşak ve giyin edip reklamasını nedir şu yerde koyacak reklamasını görün. Toyota'nın ofisyalini reklaması şu. It is Avalon. Toyota technology taken to a new level of excellence. A world of superior comfort, room, and refined driving performance. Avalon, the new flagship from Toyota, built exclusively in America. Experience the tranquility. Reska maşin daş vidvarda ayıp bereyin ondan sonra içine geçeyli. Zavatskoy 10 yaşlık disk de geliyor. Gatı yumuşaktır oğlanlar şu diskleri. Edil şu sastayanada sürseniz maşini yürütümünü jalbet diyenler var. Gatı yol yok, melleri diyenler var. Hiç mesele yoktur. Yolun yok yerine yol yasak geçip gidiyor şu maşin. Du tavalondan yumuşak mı kadip fikir ediyor. Bilem yok bu gateret idealini sastayanada bolon için mi? Yani biz o an içinde sürdük de. Gateret yumuşak. Hiç bildiren ok takırdı pakırdı. Hiç saat eşitilen ok. Özüne beraber vid çaşı normalini. Vid ervettel. 96 Avalon'un 99 Avalon'un vid ervettel. Yazın aşağıda sonu vidi gövünü de yarıyor ama aşağıda belli. Şunga ullokanca faralar var. Edil berde 100 yaşını palrof getirsen gülyalak olur. Kaptallanan vidi gatoğudan lükluca, rimencaklı opşi idealce ediliptir de şu maşinine. Hiç ilmeğine daş vidine, iç vidine hiç pretenzi yok. İto bu 96. yılın kapasite mengilen bu maşin. Düşünüyorsunuz mu? Lükluca, bulan lüksüz amadır. Şun için maşini görünüzde ünserin lük bağısa reska bakı yükkendir. Sebebi komplektasyon güçlü gelendir. Bulan prastoy ama olur biraz ardanrak. Bula maksimalli komplektasyon klima saat berdi. Hemme zat var. İlk faralar 98'de çeni şungalık gelendir. Son 98'de uca eyleki diye yan kayışmaya 99 Avalon dediğimizde ol restyling edilendir. 97'nin maşini yönü seyredin oğlanlar. Bagajnik pult açılıyor. Görüyorsunuz mu? Bagajnik pult açılıyor. Özüne ora ullokan bagajnik mına hiç söz yok. Berde hemme zat idealini saklanıptır. İmini bu maşin hiç degim yok. Gat idealini saklanıptır. Satlık mı deyip soruyanlar. Satıp bolya. Men bakasın biraz sonra açacak. Yönü imini şu maşin bakın sonra açacak. Option 99 Avalon'ları çenin 96 yankayı 94'ten 99'a çenin Avalon'un bakası yılına ve komplektasyasına hem de sastayaniyasına göre $7,000 çeni gidip bilenler. Nem için beyle gımmat dolya deyseniz ovalar için ideal maşin. Krey için ideal maşinler bular. Hiç şeyli padvadiden olarak düşünüyorsunuz. Yolun lübo yerinden geçip gitti. Zapçasılar gatı ardan şon için şu baka çeni gidiyendir. Bakalar $5,000'dan başlaya $7,000 çeni gidiyendir. 4,500'de da tap olur yönü gater ve ölü sastayaniyada da erve sastayaniyada ve prasto komplektasyon tap olur. Edil 1000 yalak ideal sastayanan o baka tap olmaz. Salona geçemizde olanlar gatı giyin, edilene de giyin ve yumuşak edilen Amerikan bazıları için edilen aslında bu.
Yaponiya kompaniyası Amerikan bazar üçün edilen, Amerikada da öndürülen şu maşin, ondan soň Amerikadan Yaponiya uğradylar. Başta 94-nji ýylda çykanlar. Birinji pokoleniýa dikden ulanlar. Avalonyň birinji pokoleniýasy immun şu Avalon üçün bir legenda. Sebäbi immun şu Avalondan soň biz Avalon gowurdyk. Bundan soň çykdy Dut Avalon, bundan soň çykdy Titanic Avalon, eýleklen hemmesi bundan soň çykanlar. Sideniýalar ählatlaryň regulirovka bolýa. 96-njy ýylyň maşyny hemme zat işläp dur. Maşyna cruise control we gözüňiz elem sağlap bolýa. Şolur tiýdi saklap gidýär. Tarpeda yumşajyk Avalonyňkyna bilýäňiz-de. Şundan yumşagyna kameralar ýaly bular yumşajyk gelýär. Aýrbaklar çykmadyk. Bäri şeýle monitorçy goýup durlar. Elbetde klimat kontrol ba, pol maksimal komplektasiýa bolan üçin. Sideniýalaryň sastaniýasy şuňaly çykolla gelenne edil salonyň sastaniýasy bu maşynyň idealny. Hemme ýeri sideniýalar sredni sastaniýada. Edil bäri gowy. Ýöne bu ösürlýärni ba tikinden ýyrtylan ýerler ýyla da şoňalyk. Sideniýalaryň sastaniýasy sredni, atak salonyň sastaniýasy ideal. Galan ýerler ideal saklanıpdyr. Rul, tarpeda, apşifkalar häzir olar hem görkezjek. Bu saklanıpdyr. Maladetsina şuňaly saklanmaly. Sizem üçin beýle saklanan diýip maýdarlar da. Birinji ýetkeni. Türkmenistanda birinji ýetdi nasy. Şondan. Diňe özi gelenne şol gelen wagty 99 bolanlar gelip başlady, 96 bolan. Şonda gelen şondan närim ýok sürüp berýär. Lük çaşymda elbetde ba patologum idealny saklanıpdyr. Hiç il hapazat ýok. Maşynyň içinden nipriýatny ysam ýok. Keçelerde seredin näkelek idealny saklanıpdyr. Malades, şuňa saklamaly maşyny. Öýän olen satmak üçin öýän ellerine olanlar. Maňa bildiren ok maşyn satylsyn, satylmasyn. Men maksadym size abzor görkezmek, şu maşyny öz bakasyna degýärmi şonu aýtmak we kimler üçin idealny, kimler üçin bolanok, hop şu zatlar siz bilen maşyn tanıştırmak. Glawny maksat maşyn satmak däl, maşynla sizi tanıştırmak. Bärde şuňa açyk pepilnetçi silmotlanýan, ýöne bir de çilim çeken ýok. Ana ýetkisi jenýalaňam sastaniýasyny özüňiz görýän, tikinden sökülüpdir. Ýöne bärlerini meýle çal. Polny tikip bolýar. Şuňa açyk подушкажык, подстаканник zat ýok bärde, prostoy подушка. Mena şuňa çyhol olsa halamok. Menden maslahat maşyn çyhol sürmäň, hapalansyn, ýuwduruň ingowsy, kojaň ýüzüni şu iýe ýyl geçdikçe. Ýüzüni şeýdip çyrşalyp iýe şol. Şoň üçin hökman suratda çyhollary alyp zyň çyhol sürmäň maşyny menden maslahat. Bärde şuň özüne boçkojugy we edil Dut Avalonlardaky ýalak kolonkalar normal çykarýar, aýdymlat normal aýdýar, bolýar. Edil dapalnyçyny goýsaňyz bolýar, ol özüňize bagly, isteseňiz goýmasaňyz bolýar. Edil juglyal bärde hökman goýmaly diýen zat ýok. Normal aýtýar, ýaňy diňläp gördük ýollar. Öýdünde oturmak udobnymy? Udobny olanlar men ýaňy muny süremde gater diýdi, süýşürdüm-de, ýöne serawna udobny, biraz öňe süýçürip bolýar. İçi giň, yumşak. Ben bu maşyny owa diýip gördüm, garowmda, mamamlara. Bu maşyny aşgaty diýip gördüm. Edil Dut Avalondan nähile goýsa, edil şoňalyk, daýy şondan yumşak bolup biler. Edil Dut Avalondan yumşak bolmasa, şondan pestel şolong yumşaklygy. Şona toşna bilýär. Apşifkalaram ýagdaýy şuňalyk olanlar hemme ýerine şuňaly idealny saklandyr. Iň kezilýärine kapot. Üçlük atmosferni motor olanlar V6 200 atın gücü 0'dan 100'e çenli 8,5 sekund. Производительň aýtmagyna görä onu biz häzir barlak görür. Rashody 100 kilometre 10,5 litrdir. Trassada şäher içinde 13-14 litr. Öňüne döwýän degýän ýerlerine seredin, gowjenslerin hiç degim zat ýokdur. Maşyn gelişýäli, iki açarjy we pul çarşy zavodskoy medat bardyr. Atjan, ýapýan şoňalyk. Ýaňy daşarda şemaly eşitilmedim bileme oğlanlar. Öýe bar montajda uja men bärlerini görürüm. Motor üçlük atmosferni V6 V-obrazny 200 atın gücü 0'dan 100'e çenli 8,5 sekund. Rashodam 100 kilometre 10,5 litr. Az mı bu, ken mi? Edil ol ýyl üçin gowy.
üçlük motor da yörüşem elbette elbilýän da uja köpüňi türk görürsün adamny. Şäher içinde ýöne 15 litre içen baryp bilýär. Ne otlan şunu görelim. ABS adam badır berdi. 96-njy ýylyňky diýip güljek bolmaň. Otlan şuy. İnne sastat. Remen bakaly. Şöyle. Lugam yapalım. Lug eylek polnama çalyanır lug. Lug yapýas daşar itak şemal. Kateras içine eşitmesin. Şu motorun sesi işlep dur motorda içine eşitmesin. Gazı yumuşak, maşin yürüyüşü yumuşak, planca yürüyor. Häzir ýolum büdürsidir ýere, ama o taýda sürüp görür. Ýa-ni gel otyrnan diýip. Men alan Lexus'umdan yumşak. May bu diýen ödümçe. Öz alan maşinymam basma abzor çykar. Görürsiniz. Birinci komplektatsiya, birinci klas, maksimal komplektatsiyada Lexus aldım. Nähil Lexus, nähil ol uja videoda görürsiniz. Yürüyüşü gowulanır, konditsioner peç işleýär. Baha amatly. Edil şu wagt şu maşinnyň bahasy gata amatly gel otyr. Kolun priora çekdi. Edil priora süreninden sizler ovada da ýaşaýan olsaňyz da. Mana alanyň müňesi o şo taýda razniца sehel oýnaýar da. O traktora maýalýa. Bunlara rahatlar dedi. Kultölü. Kultö diýilýär soň. Edil owa üçün idealny bu. Näme üçin? Zapçast ovada maşin has çalt aýlanýar şäherde. Şunu öçürerler. Azad üfläp dur eken şunu öçürdük. Hawa öçürdükler. Owa üçün ideal maşin diýenim näme sebäpden? Häzir ýoluň ýok ýerine de mesele ýok. Şu gitýän sebäbi garawmy taksiler asnawna şunu krediýärlerde. Aşkada diýip gördüm. Garawmy owa mamanlarda diýip gördüm. Hiç ýoluň erwet ýerlerini, gow ýerlerini duýarak ön gidip barýar, mesele ýok. Zapçaslar ardan en esasat şol maşiny seredemde zapças. Esasat maşin satyn almak däl, esasat maşiny obslužuw etmek. Häzir biz yes 350 2020 çam alyp bilýärse ýöne banter ne farasyny döwsek $2000, $1500 bermäň ýagda ýeterok. Düşünýärmi? Şoň üçin obslužuw edip biljek, ekläp biljek maşiny almalylar. Biziň abzor eden dut Camry'miz. Inni nollan 60 çen barlak göräýin. Näl ýöre? Yürüyüşü gowy. Arkaýynam 8,5 sekundda çykýar ýüze. Edil bärde ýüze çykar oturjak ýöne. Gowy ýöre. Yürüyüşüne söz ýok. Motor korobka bärde ideal saklanıpdyr. Şuň eýesi motordan tak bir gedek açarym degirmändir gözüňizden. Alandan bir gedek açar degilmedik motor şu. Näçin ýylla gelle käreýip aýtdam o bir daňy ýylla geldi de ýatdan çykdy ýöne. Soň sorap ýazaýardy. Edil gatyjany saklapdyr. Buljaşyn şunu bir açyk sesi bar. Näme sesi? Bir açyňa ses çaşy bar da o da maşin 97-nji ýylyňky. Şoň üçin Edil bu maşynyň şu rasxotlar bar, bu birden soralýar. Şu maşyny abzor etdiň aýda köpüsi ýörde aljak bolýan üçin rasxotlar barmy diýär. Edil bir ütkeş rasxoda ýok, men görmedim. Ýöne şol farajyklaryny atlan polirovka etdirjek diýseňiz, salony, ýa-ni sideniýalar tikdirjek diýseňiz, ana şu rasxot bolsa bolar, atak başga rasxot ýok, hiç şeýle. Gowy ýörýär o, yumşak ýörýär hemem. Edil bu reklamasyna bulutlaryň üstüne gidýär. Şoň galak bulutlaryň üstüne gidip baranýaly. Haladym mene. Dogry maýdaýyn maşin haladym. Camry'laň Liboynam yumşak diýsen bolýar muňa. Öküz kelleden yumşak, ýoluň budursydyr ýeri. Bildiren on bu joýlara.
Dut kemrdan yumşak. Mesele yok. Öküz kelleden hem yumşak. 20 kemr var, son kabza öğrenemiz. Sonra hem yumşak da 96-njy ýylyň köýlem. Maşin wiýjan adam şogular arzan we yumşak maşinlik. Polibom. Sebäbi yumşaklyk muň ikinji ady. Yol tutuculuğu, oğlanlar 97-nji ýylyň maşiny hemen bir çapyşyp ýankaly bilen aktyr pawro diýermek üçin däller. Hopsa merwet däl, yol tutuculuğu normal, ýoluň erwet ýerlerine de, büdür-südür ýerlerine de sürýär. Oşa bardy hiç gitdim. Bir kilçek yer var, walna yer var. Hiç şeri zat yok. Rol spakoyna birella saklatja. Rol yeňil mi yeňil. ABS işle. Airbaglar bar. Muňa 5 ýyllyk goýas. Näme üçin? Käbir täze maşinlara biz 5 ýyllyk goýamyk. Ýöne muňa goýas. Näme üçin? Ýyla birinjiden köni hemem şunça ýyllap dögülmän gelen näre. Şoň üçin tak täzeler biz 5-6 ýyllaryny göreriz. Nähilek bolýanny. Torma tutuculuğu hem gowy. Razvaro däretdäl oglanlar. Özüne ora gowy. Nädir görýäňiz? Nähil razvarodnyň balygyny. Razvaro däretdäl. Uzun, giň, yumşaçyk maşin. Şu at motoru işläp dur oglanlar. Estilem size motoryň sesi. Edil maňa estilen 97 Avalon öz bakasyna diýämi? Elbetde oglanlar. Maşin öz bakasyna diýýär we maşin hemme yer üçin, hem owa, hem şäher tapagy ýok, hem dal ýol üçin. Ähli gapdallaryň ideal maşin şu. Hemme ýere bolýar. Edil bey diýsem alyp çöle urdurjak. Maň çöle urdurmak üçin beýgirek zat gerek. Ýok oňa bolmaz. Sebäbi diňe öňkü tigir widuşy polny privat dälbi. Näme üçin amatly zapçaslary? Birinciden ýyl köre hemen bu ýal maşinlar Türkmenistana kän bolan soň bize nähilek gelýär zapçaslar bilen Amerikadan gün maşin şuňal ideal maşinlar alýarlar, 2-3 bölýärler, 4 bölüp getirýärler. Şo sebäpden bizde bulan zapçaslar arzan. Ýyly täze Camry'laryň, Avalon'laryň zapçaslary, Lexus'laryň zapçaslary gymmat. Näme üçin? Sebäbi oň ýaly intak gelen oklar, zapças tork gelýär. Olaram bulan ýyly täzelenem elbetde 5-10 ýyldan zapçaslar ardanlar ýöne edil bulan kal ardan däldir täzelenki. Umumy alanda maşin elbetde gowy, hakras owadan men kän adam görýär. Siz soradyňyz, ana siz üçin ideal nusul. Edil bu maşiniň bakasy $5850. Şu wagt ideal sastaýanyda 99, 96, 97 Avalonlar tapmak kynýarak gözlemeli bolýaňyz. Gaty pes sastaýanyda alanyňyzda degen ok, lutçy biraz goşup ideal sastaýanyda alan gowy sebäbi oňordup valakida saat köp bolýar, kän ylgam bolýar, kän kösenýär. Şoň üçin taýynjak saat alanyňyz gowy üstüne biraz goşup. Ana şuňa alabzor oglanlar gowunyňyz ýaranasa like, kommentary dostuňyz bilen paýlaşyň. Kim şuňa alçyk 96, 97, 98, 99 Avalon arzu edip berýän bolsa her biriňize nesip etsin. Iňe sağ jaňy sağ bolsun.